Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 23-nji awgustyna sanyna Türkmenistanyň Hindistanyň elçisi Eşewýerler maslahatyna gatnaşdy. Türkmen köşçüleri halkara açyk ýarışda altyn we gümüş medallary gazandylar. Türkmenistan UNESCO ýaşlaryň beýikligine hyzmatdaşlyk täze derejä çykarylýan ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň Hindistanyň elçisi Eşewýerler maslahatyna gatnaşdy. 2023-nji ýylyň 21-nji awgustyna Türkmenistanyň elçisi Hindistanyň Sowda we Senagat edarasyna Millennial International Chamber of Commerce Industry Agriculture Hindistanyň daşary işleri ministrliginiň ýardam bermegine gurnalan Merkezi Aziýa sewtindäki eşewýerler mümkinçilikleri adly eşewýerlik maslahatyna gatnaşdy. Maslahada Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Hindistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýoldaşlary, daşary işleri, sowda ministrliklerining, kiçik we orta telekeçilik bölümleriniň ýoldaşlary, şeýlekem yerli firmalaryň we kompaniýalaryň wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň elçisi öz çykyşynda Tapi gaz geçirjisiniň gurulşy, Aşgabat ılalaşyg we Demirgazak Günorta halkara ulaq we logistika geçerliliklerini ösürmek ýaly iri halkara täsirlemelerini durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň Hindistanyň arasyndaky oňyň hyzmatdaşlygy belläp geçdi. Elçi Türkmenistanyň maýy goýum şertlerini önse çekip, ýurdun ykdysady ösüşi, strategik dowlat maksatnamalaryna kesgitlenen maksatlara we wezipelere laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýoldaşlygyna giňgerimli özgertmeleriň we diversifikasiýa edilýändigini aýtdy. Elçi Türkmenistanyň daş gowşaw meselelerini çözmekde çemeleşmesiniň oňyň misal hukumny, ekologiýa taýdan arasa we sosial taýdan iň ösen tehnologiýalary öz içine alýan şäher gurşawyny döretmekde öz beýany tapan 2023-nji ýylyň 29-njy iýununda geçen ilkinji akyly arkada şäherden açylyşyna gatnaşçylaryň öňüne çekdi. Elçi iň ýokary derejede gazandan ýalaşyklara salynyp Türkmenistanyň Hindistanyň arasynda newitgaz bowdagy, ulaq we ara gatnaşyk, agrosenaga toplumy, hemiýa we dokma senagaty, IT tehnologiýalar ýaly ugurlarda özara peýdaly hyzmatdaşygy ösürmek mümkinçiliklerini öňe çekdi. Türkmen köşçüleri halkara açyk ýarışda altyn we gümüş medallary gazandylar. 15-20 awgust aralygynda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Başkent Open 2023 halkara açyk köşk ýarşy geçirildi. Biziň watandaşymyz halkara grossmeisteri Melis Annaberdiýew gümüş medal gazandy. Ol diňe Gruziýa turgan halkara ustady Nikolas Petrashviliden iza galdy. Melis ýarşa iň güýçli oýunçylaryň bäsleşen kategoriýasy bolan A derejeli oýunçy gatnaşdy. Şol ýarşda çağalaryň arasynda ýene-de bir türkmen köşçüsi Osman Hamraquliýew 10 ýaşa çeýne kategoriýada altyn medal gazandy. Ol Türkmenistanyň halkara grossmeisteri Maksat Atabaýewiň okuwçysy diýip Orient habar berýär. Bäsleşikde ullar 4 kategoriýa, çağalar bolsa 3 kategoriýa boýunça bäsleşdiler. Umumyň alanda 8 ýurtdan 600-den gowrak gatnaşyjy açyk köşk ýarşynyň meýdançylaryna ýygnandylar. Başkent Open 2023 ýarşy Başkent Universiteti we Türk Köşk Federasiýasy tarapyndan bilelikde gurnalýar. Bu ýarşyň umumy baýrak gaznasy 350.000 türk lirasy boldy. Türkmenistan UNESCO ýaşlaryň beýikligine hyzmatdaşyk täze dereje çykarylýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň bu ugurda alyp barýan siýasatynyň dawaralýandygynyň aýdyn sowtnamasyna öwrilen şany waka Türkmenistanyň magtumlarynyň ýaşlar guramasynyň UNESCO-nyň bütün dünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agdalygyna kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistan UNESCO bütün dünýä ýaşlar jemgyýetiniň strategik hyzmatdaşlygyny işçileşdirmekde türkmen ýaşlarynyň orna atly dawaralmasagy geçerli. Maslahat başlamazdan ozal oňa gatnaşçylar ýürüýte guralan sergi bilen tanışdylar. Onu türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň kitaplary, şeýle hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň awraýly sanawynyň girdilen milli gymmatlyklar, Mahtumly Pragynyň gol ýazmalary, beýik şahyryň türkmen we daşary ýurt dillerine neşir edilen goşgular ýygnalary, Amal Haşam synawatynyň eserleri we beýlekleri görkezildi. Aýdym sada çykyşlar bayramçylyk dawrasyna aýratyn uşgun çaýdy. Ine mehriban müştaqlar Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşmeden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşmeden ilk sanyna görüşýänçä hoşça bolun.